Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Men Juma Sapar Türkmen. Bu häzirki aýtjak dersimiz, mewzugymyz Horezm şahlarydy. Inşallah. Elimden geldik, özümiň bildik, mekdepde okanym, soň uniwersitetde okanym, medreselerde okan bilimlerimi aýtyp beripdim. Elhamdulillah. Şonuň üçin inşallah Taala Rabbil Alemin bu gün Horezm şahlary hakynda aýdýas. Bu Horezm şahlaryň birinji padyşahy, munuň birinji patyşasy Anuş Tekin bolan. Anuş. Annuş däl bu, Annuş Myrat Durdyýewler ýa, ýene oýlanyp berme, olar indi bilýäňiz satgyn ikiýüzlüler. Anuş Tekin diýen bolan, birinji bu gurujysy hasaplanýar. Ikinjisi Atsyz diýen bolan, ýene başgalar bolan, ýöne bular indi iň güýçli padyşahlar hasaplanýar hem-de Muhammet diýeni bolan, Muhammet diýeni bolan. Muhammet diýen padyşah hem iň soňky padyşahy Jelaleddin Horezmşah türkmen bolan. Elhamdülillah. Ha bu bu Horezm Jelaleddin Horezmşah türkmen bolan. Ýöne köp adam aýdýar bu mongol bolany, köp adam özbek bolany. Ýok. Bu mahalynda özbek diýen millet dünýäde bolmadyk. Özbek han diýen ýok. Ondan 100 ýyl soň gelýär taryha. Bu Muhammet padyşah mahalynda, Muhammet han mahalynda bulara bir bela gelýär, Çingiz han diýen gelýär. Çingiz han. Çingiz han öz atasyny öldürip, öz enesine, ejesine öýlenip gelen padyşah bu. Köp adam bilmeýär muny. Çünki şamallar, şamalyň dininde öz Ejesine doganyna öýleniberýär bular, şamallar. Allah saklasyn. Çingiz hanyň birinji daşary ýurt bilen urşany bizler Horezm şahlar bilen uruşdy. Şol mahalda Horezm şahda 100 müň esger bolan, 100 müň mujahid bolan. A, Çingiz handa 20 müň esger bolan. Bular nädip bizi ýykdy, bizi nädip iýdi diýseň, nädip bizi parçalap taşlady diýseň, Çingiz han diýeni, Çingiz han bu Horezm şaha hereket etmezinden öňünçe özüniň Baksy diýýär. Bagşy diýer-ä, bagşy diýýär, palmançy ýa bolmasa şoňa meňzeş özüniň ýanyndaky mollalaryny yslam dinine girizip, yslam dinine goýberip özüniň içalylaryny, KGB-laryny, komitetlerini goýberip başlaýar bu. Goýberip, olar gelip hemmeleri şoňa meňzeş molla bolup, saryk gelip, eline tesbih alyp, adamlary näme edip başlaýar? Ýalandan informasiýalar berip, ýalandan habarlary berip başlaýar. Näme diýýär? Bu mongollar diýýär, Kuranda gelen ýajuj-mäjujlar ekeni, bulara garşy urşup bolmaýan eken diýip, halkyň aňyny zäherläp başlaýar bular. Şeýdip bu başlady, herekete başlady, oturar diýen uruş boldy, jeň çykdy, jeň çykanda hiç ýerde hiç zat ýok. Adamzadyň garaşylmadyk Çingiz han şu ýerde biziň Horezm şahlary ýeňip, biziň Muhammet diýen patyşa gaçyp gidýär bu. Mongollar biziň ata-babalarymyzy soýup, öldürip, kesip, çagalara çenli öldürip, aýallary zorlap hereketini edýär mongollar, bular şamanlar. Şondan soňra biziň ata-babamyzdan galan-a, şaman, şaman, tutsam ederin seni ýaman, ýa bolmasa ol Çingiz han özüniň bagsylaryny, özüniň mollalaryny goýberenden soňra näme edýär? Eger bir döwlete bela geler bolsa, bagşy bilen tozan geler, ýa bolmasa molla geler diýer-ä. Şondan galan şo söz. Mongollar bilýäňmi bu däli halk bolan bu dünýä taryhynda mongollar söýülmeýär bu şamallar ganhor bolýar ganyçem bolýar da bular. Mongollar katylam etdi iň soňunda şu kiçi kiçi çagalary satyp goýberdi bu satylan çagalaryň içinde Seýfeddin Kutuz memluklaryň padyşahy bolýar hem Beýbars diýeni bar ýa Beýbars bular satylyp başga ýere gidip galýar inşallah bu geljek derslerde bu geljek taryhlarda aýdýas memluklar diýen taryhda aýdýas inşallah. Bu aýdyp duran sözler bu aýdylyp duran taryhlar Türkmenistanda, Özbegistanda, Garagalpagystanda aýdylmaýar. Dünýädäki köp türkmenler hem bilmeýär muny. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.